Türkmenistanda ýaşlary çağırş boýunça harby gulluga almaň ýazky möwsüminiň tamamlanandygyna garamazdan 18 ýaşy dolan oglanlary hatda ýarawsyz ýaşlary harby gulluga alyp gitmek çäresi dowam edýär. Bu barada Türkmen News neşri habar berýär. Lewap vilayatynyň redaksiýa gelip gowşan maglumatlara görä harby gulluga çağırş nokatlaryna saglyk barlygyndan geçmedik ýaşlar hem alyp gidýärler. Oglanlaryň harby gulluga yaramlydygy ýa-da däldigi harby komissarlygy gyzyklandyrmaýar. Ähli oglanlary otla mündürýär ve harby gullugy geçjek bölümine iwerýärler diýip neşir öz ýurdu içindäki çeşmelerine salgylanyp 4-nji iýulda habar berdi. Habarda aýdylmagyna görä ýakynda kör çöwesinden operasiýa edilen bir ýaş oglana harby gullugy ýyda süýşürmek barada resmi nama berilmeýär we ol harby gulluga çağırşyny okudundan göni harby gullugy geçjek bölümine iwerilýär. Ýöne harby gulluga alınıp barlayan bu oglan Derger demirýol stansiýasyndan öýüne gaçýar we şondan bir gün soň onu we onuň enatasyny harby prokuror çağırýar. Häzirki wagt oglan çağırş boýunça harby gullukdan boyun gaçyrmak barada jenaýat jogapkärçiligine çekilmek ähtimallygy bilen ýüzüýiz bolýar. Ýöne onuň ýaňy ýakynda operasiýa edilendigi we häzir saglyk ýagdaýynyň berkemendigi baradaky delilleri kabul edilmeýär diýip neşir gürrüň edilýän maşgalany tanaýan Lewaply çeşmesine salgylanyp habar berýär. Azatlyk radiosynyň bu maglumatlary öz ýurdu içindäki habarçylaryna we çeşmelerine tasdiklatmak ýa-da inkar etdirmek häzirlikçe başartmady. Redaksiýanyň Lewap vilayatynyň harby wekilliginden komentari almak synanşyklary hem netije bermedi. Soňky bir näçe aýyň dowamında Türkmenistanyň häkimetleri raýatlary goşun gullugyna çekmek çärelerini güýçlendirdiler. Şu ýylyň fevral aýynda Azatlyk radiosynyň Lewap vilayatyndaky we Aşgabatdaky habarçylary harby gulluga çağırylmaly raýatlaryň medisina barlyklarynda saglyk komissiýalarynyň gulluga yarawsyz raýatlar üçin hem yarawly diýip netije çykarýandyklaryny habar berdi. 20 martda Türkmenistanyň yarawly güýçlerine nowatdaky çağırş elan edildi. Prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň gol çeken permanyna we buyruguna laýyklykda 18 ýaşy dolan raýatlar 2019-njy ýylyň aprel-iýun aýlarynyň aralygynda harby gulluga çekilmeli edildi.